Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 16-njy maýy hepdäniň duşanbe güni. Habarlar günlegi gepleşigimizi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Owensanda Hadara adlynyň 10 miňler çagdaty elektrik liniýasynyň geçiriljek uğruna garşy öz nägileliklerini bildirip, Kabulda protest geçirýär. Ortaýetliler Ukrain aýdymçysynyň Ýewrowiziýa bätleşiginde ýeňiş gadanmagyna öz nägileligini bildirdiler. Jamala 15-nji maýda ýarışda Suudiýalaryň we teletomoşaçylaryň ses berişligine 534 tutuklanynyň soň ýeňici diýip çar edildi. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan raportlaryny eşdirip şeýlede Türkmenistanda auksiona çykarılan deskalaryň satyn alınmaýanyny barada yerli ýazyjy bilen geçiren söhbetdeşligimizde İşuradan satın alınından sonra da onu özünün istediğince dolandırıp bilmeyecektiğini aydiyalar. Merkez Aziýadaky suw problemasynyň diňe bu regionyň döwletleriniň özara hyzmatdaşlygy netijesinde çözülüp biljekdigini aýdýan ekspert bilen geçiren interwýumyzda Ortalyk Aziýadagy suw resursy degende we beýlik maglumatlary dikkatiňizde hödürlärsi ýarym saatlyk habarlar günlegi gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Owensanyň paýtagty Kabulda şaý Hadara adlynyň müňlerçe adam millionlarça dollarlyk elektrik energiýa proýektine garşy protest geçirýär. Owan polisiýasy protestçileriň prezidentiň köşküniň golaýyna gelmeginiň öňüni almak üçin Kabulyň merkezine gidýän ýoly böwütledi. Hadara adlynyň liderleri Türkmenistanyň Kabulda 500 kilowat elektrik energiýany aktyrmagy planlaşdyrýan proýektiň ilatynyň aglabasy Hadaralardan barat Bamyan welaýatynyň geçirilmegini talap edýärler. Gurun edilen elektrik liniýasyny ilk wada Owensanyň merkezindäki Bamyan welaýatynyň geçirmek planlaşdyrylýardy. Emma Owan hökümeti Kabulyň demiradynaky salan uğrunyň has golaýdygyny we munyň proýektiň çalt amala aşmagyna hemde millionlarça Amerikan dollaryny tyşytlamagy ýardam berjekdigini aýdyp, proýektiň geçjek uğruny üýtgetdi. Birleşen Ştatlarda prezidentlige dalaş edýän Donald Trump eger prezidentlik saýlawlarynda ýeňiş gadansa onu Britan premier ministri David Cameron tarapyndan özü barada edilen tanqidi sözleriň iki lideriň gatnaşyklaryna oňaýsuz täsir ýetirip biljekdigini aýtdy. Geçen ýyl Cameron Trump'yň musulmanlaryň Birleşen Ştatlaryna girmegini wagtlaýyn gadawan etmek barada eden çağrışyny bölüji, akmak we ýalňyş diýip häsiýetlendiripdi. Geçen ay Cameron bu beýanatyny ýyda çekmegi reddeti. Emma Trump'ın Respublikan Partiýasynyň başlangyç prosesinde iň ýokary derejä gelmegi başaran üçin hormaty münasipdigini aýdypdy. Biziň gowy gatnaşyklarymyz bolmajak ýaly bolup görünýär. Men onuň bilen gowy gatnaşykda bolmagy umyd edýän ýöne radikal islamçy problemasyny çözmek islemeýäni meňdeýär diýip Trump 16-njy maýda ITV telewiziýasyna beren interwýusynda aýtdy. Fransanyň Daşary işler ministri Jean-Marc Ayrault Israýlyň garşy çykmalaryna garamadan Palestin parahatçylyk gepleşiklerini gaýtadan başlamagy maksat edinýän sammitin Parijde geçiriljekdigini aýtdy. Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu parahatçylyk prosesini maslahat etmek üçin duşuklary geçirmek baradaky fransuz inisiativasy bilen ılalaşmaýandygyny berk ma'lum etdi. Bu maslahat 20 ýurduň şolsanda Misiriň, Saud Arabistanyň we Ýordaniýanyň resmilerini bir ýere jemlär. Ýöne Israýlyň ýa-da Palestinanyň territoriýasyndan resmiler gatnaşmady. 15-nji maýda Israýilde Netanyahu Ayrault bilen geçiren gepleşiklerinden soň Israýilliler bilen Palestinalılaryň arasynda parahatçylyk ılalaşygyny gadanmagyň iň gowy ýoly öňünden şert goýulmadan gönü gepleşikleriniň geçirilmegidir diýdi. Ýekşenbe güni Ayrault Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas bilen hem gepleşikler geçirdi. Abbas 30-njy maýda geçirilmegi planlaşdyrylýan Parиж sammitini gollaýar.
Azerbaycanyň we Ermenistanyň prezidentleri Azerbaycanyň Dağlyk Garabag regionundaky okatyşy besetmek baradaky ırgy ylalaşygy maslahat etmek üçin 16-njy maýda Wienada duşýarlar. Aprel aýynyň başynda Dağlyk Garabag tewitinde soňky 2-10 ýylyň dowamyndaky iň ýowuz çaknyşyklar bolany bäri Serge Sarkisyan we Ilham Aliyev ilkinjigedek ýüzeýiz duşuşýarlar. AFP habar agentligi Wienada Orsetýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň we Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'nin Siriýa we Libiýa baradaky köp taraplaýyn gepleşikleri geçirýändigini we olaryň Ermenistanyň we Azerbaýjanyň prezidentleri bilen hem duşuşakdygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Islam döwleti atly toporyň söwüşçülerine garşy görüşýän koalisiýadaky ýöriti ilçisi toporyň Irakdaky we Siriýadaky käbir territoriýalarda öz kontroluny ýitirýändigini aýtdy. Islam döwleti atly topor gorunçda we bu halifat kiçilýär diýip Brett McGurk 15-nji maýda Ýordaniýanyň paýtagty Amman'den çykyşynda belledi. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatdyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolňyz. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Owensanyň paýtagty Kabulda Şaýy Hadara adlygyndan 10 miňlerçe adam millionlarça dollarlyk elektrik energiýa proýektine garşy protest geçirýär. Bu barada Owensanyň habarçymy Şamir Dağlym radyonyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistan'dan yeni elektrik energiya satın almak boyunca planlaştırılan proyekt Afganistan'da etniki milletara davaların döremegine sebep oldu. Hazaralar Türkmen toğunun merkezi Afganistan'a verilmegini soraýar. Pushtunlar bolsa Türkmen toğunun Günorta Afganistan'a iberilmegini talap edýär. Türkmenistan'ın elektrik energiýasynyň Bamyan vilayatyna berilmegini isläp, şu gün 16-njy maýda Kabulda müňlerçe adam protest geçirdi. Oňa hazaralaryň syýasy liderleri we medeni jemgyýetleriň wekilleri gatnaşdy. Hazaralaryň talaby ýerine ýetirilýänçe protestin dowam ettiriljekdigini Afganistanda parahatçylyk boýunça ýokary geňeşiň başlygynyň ornmasary we öňki vice-prezident Kerim Halili aýtdy. Türkmenistanyň getiriljek elektrik tokdan peýdalanmaga merkezi Afganistanyň halkynyň haklydygyny Halili öňe sürdi. Harekatın omadara maliyata kıldıkının tayyarlar çalışmalara imran Ýagtylyk hereketi adında Demirgazyk Afganistanyň Balyk vilayatynda we Günmatar Afganistanyň Haras şäherinde de hazaralar protest geçirdi. Günorta Gündogor Afganistanyň Pushtun ýaşaýjylarynyň bu barada reaksiýasy dowam edýär. Şu gün 16-njy maýda Kabul'un golayynda ýerleşen Perwan vilayatynyň ilatam Türkmenistandan çekiljek elektrik geçirjiginiň salan ýolunyň gurulmagyny talap edip demonstrasiýa geçirdi. Perwan vilayatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy täjiklerdir. Türkmen toğunyň Bamyan vilayatynyň geçmegine täjiklerim garşylyk bildirdi. Ýöne Balyk vilayatynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirje Ata Muhammed Nur elektrik toğun ilki Bamyan vilayatyna berilmelidigini belleýär. Günorta Afganistanyň Hos vilayatynyň hakimi Hükümhanyň aýdyşyça käbir taraplar Afgan halkynyň arasynda agdalalyk döretýär. Türkmen toğuny salan ugrundan Kabul arkaly Günorta Afganistana aktyrmak taslamasy öň kabul edilipdir. Bu ýol gysga hemem ardan düşýär. Emma bozgak başlar bu proýektiň milletara oňuşmalyga urilmegine sebäp boldy diýip hakim aýdýar. Moga Kurdistan de Afganistan sunu turmanjy kabul turmanjy wala gwaru. Çukçy daga talaman wahida gepru. Yüze çıkan davalardan sonra Türkmenistan'ın elektrik energiýasynyň taslamasynyň wagtlaýyn togtadylýandygyny prezident gany elan etdi. Elektrik geçirjiginiň gurulşynyň ogry boýunça derňi üçin 12 adamdan abarat ýürüýte komissiýa döredildi. Türkmenistan'ın elektrik energiýasynyň sütüniniň wesiminiň geçecek ogry barada Afgan Milli Bitawi hökümetiniň ýol başçylarynyň arasynda hem gapma-garşylyk bar. Vice-prezident Serwer Danyş Türkmen toğunyň hazaralara berilmegini sorap çykyş edýär. Vice-prezident general dostum bolsa elektrik liniýasynyň salan ýolu arkaly geçirilmelidigini näwtaýar. Vice-prezident general dostumyň jemgyýetçilik işleri boýunça maslahatçysy Haji Mustafa Gulubay Türkmenistanyň elektrik toğundan peýdalanmaga Demirgazyk Afganistanda ýaşaýan türkmenleriň haklydygyny aýdýar. Amyap garkynyň ýaşurlary bolup menen bile ýanynda bile barjak weleri abarkyň ýanynda aslında milletçe yer berden ýeri ýetini ýerden çykarar diýip asıl hak billerden biller garaňkyda otur köpürek türkmenleriň gyşlaklary garaňky başgalar wagyn ýaktyrykda bolup otur.
Anardan gelýän öz barkymyz, öz gowmumyz muhtatary berýär Türkmenistan. 4 milyon Çowastanda ýaşaýan türkmenler bar. Şonuň öter gelen agram anardan kapydan bizim komşu Türkmenistan bilen. Ýene şondan bilen üstümizden doktor Baltaýda mana bu Asyada, Meňejikde Türkmen ýerine hiç fark ýeten ýok, baran ýok. Elektrik berjek Türkmenistanda, Türkmenistan türkmenlere berilsin diýip aýtsa, onuň täsiri bolarmy? O bir mewzu siýasy bolýar. Bir sen türkmenlere ber, başgalarına berme diýen ýanak bolýar. Onu aýtmadam Türkmenistana aýtmaýar diýip aýtmaz. Bildirim türkmenlere berilsin diýemiz ýok. Bir barabar, bir insap etseler, şoňa bir hökümetimiz onça bir köşeş eden ýok. Ilk öňçe hak türkmenden. Şotayda şo türkmen bolmada Türkmenistan amal aýlanda elbetde 2 sınıfdan başgatyndan 10 sınıfdan Türkmenistan hamçy bilgiler bar diýip şonu 2 sınıfdan berýär. Kançalar ogul aljak wagtda ona bagşyş etdi Türkmenistan. Türkmen şerде bar diýip bagşyş etdi. O Türkmenistan şonu bagşyş etdi kança milyon dolary. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Gulumrady. Ortaýetler Ukraina aýdymçysynyň 2-nji jahan urşy döwründe Sowet Soýuzy tarapyndan Krim tatarlarynyň köpçülikleýin deportasiýa edilmegi barada aýdym bilen Ýewrowizioniýa bätleşiginde ýeňiş gazanmagyny öz nägileligini bildirdiler. 10-njy maýda Ukrainaly 32 ýaşyndaky Jamaly Ýewrowizioniýa aýdym sad ýarşynda Ýewropanyň iň uly telewizion çäresiniň 61-nji bätleşiginde ýeňiji boldy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelik. 32 ýaşly Ukrainaly aýdymçynyň Krim tatarlarynyň 2-nji jahan urşyna Sowet häkimetleri tarapyndan köpçülikleýin sürgün edilmegi baradaky aýdym bilen Ýewrowizioniýa ýarşyna ýeňiji bolmagyny, orslar ýeňiş düzgüniniň bozulmagy we syýasy tarap goýuluk diýip atandylar. Jamaly 15-nji maýda ýarışda Suudiýalaryň we teletomoşaçylaryň ses berişligine 534 tutuk alanyndan soň ýeňiji diýip çar edildi. Jamalanyň 1944 asly syýasy ähengli aýdymy Orsiýetiň Krim ýarymadasyny basyp almagy sebäpli dören dartgynlykda ýarışyň taryhyna iň bir gatnaşarlykly utuzy bolup durýar. Ýarışyň guramaçylary onuň aýdymy Ýewrowizioniýanyň düzgünlerini bozanok diýerler. Ýöne orslar sosial mediada we beýleki ýerlerde aýdymyň ähengi göz görsele syýasy diýip gok kalmagy turuzdylar. Orsiýetiň Daşary işler ministerliginiň sözçisi Mariya Zakharova gyýjatly degişme salyp, geljek ýylky ýarışda ýeňiji Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady tanqidlap aýdym aýtmaly bolar diýdi. Günmatarda Siriýada 5 ýyl bäri dowam edýän grajdanlyk urşuna jogapkar edilýän Asady Moskwaga golduýar. Oz parlamentiniň ýokarky palatasynyň Daşary işler komitetiniň başlygy Konstantin Kosachev hem derece sanawy boýunça üstün çykan geosiýasat boldy diýdi. Ol şeýle hem Ýewrowizioniýa ýeňşi Ukrainanyň günmataryň tarapyny çalýan ýol başçylaryny ruhlandyryp, uruşdan ýaňa dargan günnäger Ukrainada parahatçylyk prosesine ziyan ýetirer diýdi. Şol sebäpden Ukraina otully, onuň diňe kynçylyk çekýän büdjeti däl diýip ol Facebook saýtynda ýazdy. Ýarışda Awstraliýaly Dami Im 2-nji, Orsiýetli Sergey Lazarew hem 3-nji boldy. Ýewrowizioniýada ýeňiji bolan ýurt geljek ýyl bu ýarışa mihmandarlyk etmeli. Bu hem bir harajatly iş. Orsiýetiň döwlet telekanaly Jamalanyň ýeňişine habar berenne Ukraina geljek ýylky ýarşy nähili gurnap biler diýen sorag berip, büdjetde boşluk bar, günnägorda uruş gedip otyr, paýtagtda köplen tertipsizlik hökm sürýär diýdi. Ýewrowizioniýa onlarça ýyl bäri iň köp tomoşa edilýän telewizion çäresi bolup durýar. Üstümizde ýyl ol Ýewropada, Hataýda, Awstraliýada, Täze Zelandiýada we Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna çak edilişine göre 200 milyon tomoşaça ýetirildi. Goramaçylaryň edýän tagallalaryna garamazdan aýdymlara we olaryň ýerine ýetirilişine siýasatyň hem aralaşýan mahallary bolýar. Mysal üçin üstümizdäki ýyl ýarışyň geslapky tapgyrlarynyň birine Ermenistanly ýarşyjy Dağlyk Garabagyň baýdagyny galgadanna goramaçylar oňa sahna ýol berilmeliginiň mümkindigini duýdurdylar. Azerbaýjanyň territoriýasynda ýerleşýän Dağlyk Garabaga Ermenistan dalaş edýär.
Cemalanyň ýeňşi Ukrainada dabara bilen gutlandy. Prezident Petro Poroshenko onuň ynanyp bolmajak ustatlygyna we ýeňşine ýokary baha berip, Twitter'de tutuş Ukraina saňa tüýs ýürekden sag bol aýdar Jamala diýip ýazdy. Jamala aýdymyny 1944-nji ýylda tutuş Krym tatarlary bilen birlikde Orta Aziýa sürgün edilen Garry enesine bagşlapdyr. Ol Krymda tatarlaryň öýleri dökülip, öýleriniň tutsak edilmegi barada men häzir Krymda bolýan zatlara gynanýaryn, ähli zat düzeler diýip umyt edýäryn dedi. 15-nji maýda Kiýewiň Grespol aýerportuna şahatlykly karşylanan Jamala ýeňişiň iki taraplydygyna aýdyp, ol meniň pikirimçe bu bizim üçin bir uly fursat, şol bir wagtyň özünde de uly jogapkärçilik, sebäbi Ýewropa bize önam bildirdi diýdi. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidentiniň 2013-nji ýylyň 11-nji ýanwarynda tasdiklan Türkmenistanda döwlet eýçiligindäki kärhanalary we deshalary hususlaşdyrmaň 2013-2016-njy ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda ýurtdaky döwlet eýçiligindäki idara kärhanalar wagtal bäsleşikli söwda çykarylýar. 14-nji maýda Türkmen medeniýetinde ýene 43 sany deshanyň bäsleşikli söwda çykarylanyny habar berildi. Şol bir wagtda ýurtdan gelip goşan maglumatlarda şol deshalaryň eýen bir näçe ýyl bäri ýyllygyna satywa çykarylýanlygy, emma satyn alınmaýandygy aýdylýar. Biz munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp bir sal model Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanmurada Aşgabatda soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň ençeme desan auksiona çykarýandygyny aýtdyňyz. Bular haýsy deshalar? Olar esasen bir söwda işleri bilen meşgullanýan desta dukanlar şeýle hem kiçirek önümçilik kärhanalary hyzmat ediş, ýagny bir ýylaty durmuşdaýdan hyzmat ediş, hammam diýen ýerler şeýle hem naharhanalar, çemmen maliýaty hemde idara binasy ýaly destalar, kärhanalar wasal hatwa bäsleşikli söwda çykarylyp durulýar. Tekrar Amanmurada bularyň käbirleriniň gaýta auksiona çykarylýandygyny aýtdyňyz. Şol gaýta auksiona çykarylýan deshalar haýsylar, anyk takyk adyny nirede ýerleşýänini aýdaýsaňyz. Türkmenistanda gaýta satwa çykarylýan deshalaryň bir sany köpdiler, esasen olar bilene söwda dukanlary, aýtada Aşgabat şäherindäki Atamrat Niyaz adynyňky şaýoruny ýerleşýän dukanlar, olaryň sany Alkuşdan ağzının 15 tane dukan iyiderli satwa çykarylyp durulýar. Ondaşyndan vilayetlerdäki önümçilik bilen bagly deshalar satwa çykarylýar. Şolaryň satwa çykarylanlar da şol iyiderli çykarylýar. Ýöne her gedem şol satyn alyp baranok. Şolardan Türkmenabat şäherindäki ýaglyk kärhanasyny Mar vilayetynyň Türkmenadäki kağız teveklerini önleyen fabrikany Daşow şäherindäki Garakbaş müdürlüğünün hammamyny, Balkan vilayetindäki Gamsızdanewit müdürlüğünün Esenur etrawynyň Gara depowasyndäki Şolowanyň Gamsızdowasyndäki söwda dukanlarynyň adyny tutmak mümkin. Şeýle hem eýetlikmaýatynyň, ýagny aksiýanyň belli bir bölegini satmak üçin özüniň aksiýalaryny hödürleýän edaralar we şeýle edaralardan iki tol döwlet eýçiligindäki elektronka we awtomatka diýen paýdarlar, ýagny aksionerler jemgyýetiniň aksiýalary bolar. Her ýerde tap 10 ýerden köprek wagtary elektronikada, awtomatkada özüniň aksiýasynyň 15%-ni, ýagny 15 götürümli satwa çykarýar, ýöne şolar satyn alýan adam ýok. Tekrar Amanmurada bu deshalaryň gaýta auksiona çykarylyp, emma satyn alınmazlygynyň sebäbi barada sizde maglumat barmy? Bu sowalyňa jogap men söwda satyn işleri bilen meşgullanmak isleýän hemde hususy sektorda önümçilik bilen meşgullanmak isleýän işgörleriň sözleri bilen jogap bereýin. Ine olaryň berýän aýdýan watlary şular. Türkmenistanyň
Bäsleçikli sowda auksyona çykarylýan kärhanalar 4 şert bilen satýa çykarylýar diýip olar aýdýarlar. Birinji şert hiç ýyly şert goýmazdan hususiýetli satmak. İkinji şert belli bir wagtçyly bar bolan iş orunlaryny saklamak şerti bilen satýa çykarylýan kärhanalar. Ondan üçüncü şert olaryň aýtmagyna görä belli bir wagtçyly iş orunu saklamak şerti bilen satýa çykarylýarlar. Dördüncü şert bolsa ol ýa-da beýleki bir edaranyň aksiýasynyň belli bir örüni hususiýetli satmak diýip aýdýarlar. Näme şunu bular birinciden satyn almaýanlyklarynyň düýp sebäbini satýa çykarylýan destgalaryň, dukanlaryň, kärhanalarynyň bahasynyň aşa gymmatlygyny aýdýarlar. İkinciden galy berse de şol satýa çykarylýan kärhanalaryň, destgalaryň ikinji şerti adamlar kanaatlandyrmaýa, sebäbi şol şerti ýa-da aýtdyk belli bir wagtçyly bar bolan iş orunlaryny saklamak şerti bilen satýa çykarylýarlygy üçin. Ony iş adam satyn alanyndan soňra onu özünün üstledikçe dolandyryp bilmejekdigini aýdýarlar. Sebäbi hususiýetli satýat diýilene şert bilen satyna diýýärler, ýöne soňundan işi önümçüligi öz üstlegimize görä, özümizin gözüňe getirişimize görä dowam etdirip bilen diýýärler. Ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Suwaruş mewsumynyň 1 aprelde başlanandygyna garamadan Merkezi Aziýa döwletleri şu ýyl üçin ulanjak suw we onuň möçberi bilen bagly ssemany düzüp ýetişen oklary. Merkezi Aziýanyň suw hojalygy boýunça koordinasiýon komissiýasynyň halkara ylmy barlyk merkeziniň şahamçasynyň direktory Nariman Kipşakbaýew Merkezi Aziýadaky suw problemasynyň diňe bir regionyň döwletleriniň özara hyzmatdaşlygy netijesinde çödülüp biljekdigini aýdýar. Biz Nariman Kipşakbaýew bilen söhbetdeş bolup ondan bu jikmejik maglumat soradyk. Merkezi Aziýada bir näçe döwletiň içinden üst aşyr geçýän, ýagny şärikli derýalara bagly suw üçünçilik meselesi henüz hem çözülen ok. Görnüşine görä çözülme beýlede dursun, gaýta bu mesele barha çylşyrymlaşyp barýar. Siz munyň bilen ylalaşýarsyňyzmy? Ortalyk Aziýadagy suw resursy degende İlki bilen Merkezi Aziýa sebitinde şärikli derýalaryň meselesiniň juda çylşyrymlydygyny, beýle ýagdaýlaryň dünýäniň hiç bir sebitinde de ýokdugyny belläp geçmelidiriz. Sirderýanyň boýunda ýaşan ýylat güngüzeranyny esasan ikrançylykdan gelýän girdeji bilen aýlaýar. Bu ýerdäki 67 millionlyk ýylatyň durmuşy günüden güni derýa suwyna bagly. Sirderýa bilen Amy derýa 5 döwletiň suw üçinçiligini dolu derejede kanagatlandyryp bilen ok, suw ýeten ok. Şol bir wagtda suwuň hili bilen bagly soraglar hem ortağa çykyp başlady. Suw azaldykça onuň hili hem petelýär. Häzir Merkezi Aziýa sebitiniň ýylatynyň artmagy ykdysadyetiniň üsmegi bilen suwa bolan talap hem gitdigiçe artýar. Sirderýanyň basseyniniň tebii suw zapasy 37 milliard kubometre deň. 1990-njy ýyllarda regionyň döwletleri Sirderýadan 50 milliard kubometr suw alyp ulanýardylar. Biz Sirderýanyň basseyniniň suwundan başga-da eýem ulanylan wezey suwlaryndan hem peýdalanyp başladyk. Eger men beýle ýagdaýyň dünýäniň hiç bir sebitinde ýokdugyny aýtsam ýalňysmaryn. al tagy bir aýtlaty mesele. Osa meseleniň kürdülenigi Bir näçe döwletiň içinden üst aşyr geçýän, ýagny şärikli derýalaryň boýlarynda täze suw deshalarynyň gurulmagy belli bir jedelleri hem döretdi. Bu ýagdaýlar barada näme aýtsa bolar? suw meselesini şeşerde barmy? Mening pikirimçe suw resurslarynyň üçinçiligi kesýetlenende terhet meseleleri ikinji plana geçmeli. Haçanda Kırgızstan we Täjikistan uly suw proýektlerine başlanlarynda Özbekistanyň alada galmagynyň sebäplerini düşünse bolýar. Suw ýetmezçilik edýän wagtda ýeni bir howdanyň gurulmagy manysyz, bu eýem artykmaç bolýar. Merkezi Aziýa sebitinde suwuň bir wedire möçberinde azalmagy da umumy ýagdaýa özüniň oňoýsuz täsirini ýetirip bilýär. Täze gurulýan suw desalary suwuň akymyny we buğurma proseslerine yaramaz täsir edýär. Kölümi tolturup alyp, sodan ýene rejimge göçet. Bu ýagdaýda Türkmenistanyň Garygumda altyn asyr kölüni gurmak urundaky işleri nä derejede oňoýly? Şaňa aýtdym goý, Amudarýany men gosgan ýok. Belki bu Türkmenistanyň özü üçin bähwitlidir. Amy derýanyň suwy Sirderýanyň kagaranyňda 2 esse dagy köp.
Egerde Sırdarýanyň giňişligindäki ulanyp bolmaýan sor suwuň möçberi 10-11 milliard metr kub bolsa, Amy derýanyň giňişliginde bu 20-24 milliard metr kuba deň. Ekin meydanlaryny ýuwup geçen bu sor suwu sol duruşuna gaýtadan suwurys üçin ulanyp bolmaýar. Egerde ol täzeden derýa goýberilse, onda Garagalpagystanyň ýaşaýjylaryna kyn düşer. İlk wastan beýle suwurlaryň ulanylmagynyň iki ýoly bar. Birincisi onu Aral deňizine aktarmak, ikincisi Sırdarýanyň we Amy derýanyň arasy suwlary bilen garyp ekin meydanlarynda ulanmak. Emma bu boýunça ılalasy gelmek başartmady. Sol sebäpli Türkmenistan Altynasır kölüne arasy suwlary hem aktaryp başlady. Emma bu Aral deňiziniň suwy, meniň pikirimçe ol deňize aktarylsa has gowy bolardy. Türkmenistan aldydagy özüniň ketip atgan suwlar bar emismi? Aşy suwlar. Kipşakbaýew häzir Merkezi Aziýa sewitiniň ilatynyň artmagy, ykdysadyýetyň ösmegi bilen suwa bolan talabyň hem gitdigiçe artýandygyny aýdýar. Türkmenistanda hem Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Käbir daýhanlar eýem ýylyna suw ýetmezçiliginden şikaýet edip, ekin meýdanlaryny wagtly-wagtynda suwaryp bilmeýändigini aýdýarlar. Şeýle ýaşaýjylardan biri Mary welaýatynyň Bayramaly etrafyndan özüni merjen diýip tanyşdyran Kärini çedenan. Ol bu barada Türkmenistandan habarçymyz Soltan Çylwa gurrun berdi. Kärinde yer barada aýdanmazda, şunu soňky döwürlerde ila tarapynda şeýle gurrunlar, meseleler ortaga gelýär. Ýani 1 hektar, 2 hektar kärinde yerlerinin kärindesi 1 hektar çykýar diýilýär. Hasyl alybilen ok diýilýär. Şunuň düýp sebäbi nämedir? Düýp sebebi esasen näme? Suw bolmasa, erkim özüň suw içmesen suwsaňda näme bolýar? Şonu ýerlerde näme 7 million nirenge ýetýär 1 hektardan. Yıl boyunca 7 milyon alýarlar, istatam milyon ol. Köne puldan 7 milyon. Şu köne puldan 7 milyon alybilen kärindesi bolýar aslında. Bolýar 7 milyon 8 milyon kynçylykla alýarlar. Suwun başyna ýatyp durýarlar. Şoň üçin 2 milyon 3 milyon aldym diýenler. Ay, alsalýandyr diýen zat ýok da. Adra alýanam, almaýanam bolýaryň. Ne suw bolmasa kynna, onuň gaharna taşlak gaýtýarlar näme on netije bolmasa näme peýtasy bar. Netije bereker berdi. Halya diýkatda agyr. Suwun bolmasa hemme zat suwla ýetilýär. Suwun bolmasa hemme zat kynnaşýar agry. Bu suw meseleňi. Suw bolaýanda tehnika meselesine. Tehnika ýetdimi? Tehnika ýetdenok. Erkim olowatan gitdirýärler. Daýhan kärindesi, ýani daýhan birleşigi bilen sertnama baglasynda şu taýda görkezler tehnika hyzmat, ýani administrasiýa hyzmatlary, bankyň hyzmatlary, şolary soňundan tutup galýarlarmy? Tutýarlar. Elinden emmerýän tutýarlar. Elinden nähil berýär? Elinden başga ýerden getirseň bermelýär. Daýhan birleşigiň özünden garaşyp durýarsyň. Garaşyp dursaňam kyn bolýar ol. Her bir zatyň wagtyna etmedik zatyň köýýär. Iki wagtyna bolanok, iki şeklen kultur wagtyna bolanok, dökün wagtyna bolanok. Dökünüm köplenç elimizen berýär. Elimizle dökýär. Dökünüm özü berilýärmi? Dökünüm öz berilýär. Ýöne şol elinle dökmelen, gözüň öňüne tutdasyl dökün, aguly, ýeneli elinle dökmek. 1 hektar, 2 hektar elinle dökülýär köplenç. Kyna. Şondan keselçilik dörýän bildirýärmi? Ay, şu wagt bildirýändir biz näme o kim nime etýär. Ondan görem zok da biz onu. Atamar kesel, o kesel. Käbir yaramýanyň pulum ýetdenok nimelerine näme şo dermanlaryna. Derman gatykymyk onuň pulum gerek da o. Kynçylyk görýän hoçlyk gatykän. Saglygyny seretdir bilen oklar. Saglygyny seretdir bilen oklar näp seretdirsin. Seretdirýärler azyk. Ýeten ýerine ondan gaýtýarlar. Ýani elimizden berýär diýdiňiz. Tehnika hyzmatlar üçin eliňizden töleýän bolsaňyz, onuň şu daýhan birleşigi tahodyňyzdan ýyllyk gizlejiňizden tutýarmy? Şertname boýunça tutma zatlaryny tutup galýarlar. Inni tutumy öňkden köp boldy. Näçe tigin bilemok, ýöne gaty zeýrenýärler. Tutumy kän, gaty köşenýärler. Ýerini tapşyrýan kän şeýdip, onuň taşlanýar o ýerler, kyn bolýar. Esasy suwdan köşenýärler halk. Daýhan birleşiginiň başlyklary ýani kärinde ýerlerine gödöçilik etmeli brigadirler owalardan taýlanýarmyşlar, owa adamlarmy ýa bir ýerden gelýärlermi? Owa adamlary eters goýur diýe başlyklar. Wa eters diýe ýöne elbetde elinden gelýänler da etjek boljak diýär öwrüller. Etjek diýär. Noşy bergi tarçykýan bolýarmy şu ýyllyk tahotda bergi tarçykýan? Etil bergi taram çykaýanoklar, algydaram bolanoklar. Deňeten oly kutaraya ýyl boýy işläp seýsen näýle bolmaly.
Suwun üstünde bir dawa jenjal bolýan wagty bolýarmy kärendeçileriň arasynda? Ýok, gurşulana. Gursa goloy. Awa. Habarçymyz Sultan Açylanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda diňläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.